Durmuş atlı bir yolla derek yoktur murattan. Edi izallam senin goluna umid çıksın murattan. Ulama pir hemmeler uli kiçi öňgeler san bolmadyk teňgeler çıkar bolly gurotdan. Tapkan bol sermenne harpına şermenne diğer yali ermenne baş çıkaramar şu hattan. Huzurunda hemme gul ömürni bedar gul ömrüme edip kul ayırma rayattan her kime bir gönüllük içlenler gödel görke edel bar ayırma seyrattan huzurunda canecem deyip dinmedim hicem inne Allah metacem hayır yok yakiniyattan bilýänüňde parlym bar bergi darym men karzym bar şonda da bir arzym bar umyd eyle wagtdan umyda umyd berýän ýok diýip gujak gerýän bir saňa golum serýän dilenmän adam zatdan ne bolýan Allah'ım gör gudraty güçlüýüm sen lor etmän meni göllük kör goru gunyň sınatdan lal edip sayrak dilim nadana goýma günüm ya sollary tergülüm hadan yetmesin batdan durmuş kötülüyordur sazın başıda odadır vasbın etsem odadır tursa bir göğün şattan göğün mırıncıkladan devmoğu ey adam ters yol edip kadam üzülme tebigattan ömür bir cahan täkdir sen ýalyqly gol päkdir dadyp garadan akdan doýum etmedin dattan umyt bolman bu ömrü boş galyp ceset göwre gelip ýetdi bu döwre mazar dolly kat-katdan soňky çyrag bilde elleri saňa ýyrak ýeten güni şolara başyň çykmazlamatdan bil baş ajalyňsa ýakyndan aglapdyňsa gutulmak ýok hiç kimse taýat diýen gyratdan resul berdi soňky dem ýetse eýläp bolmaz gen meni de nazar eden aman ýetişsem sıratdan mende nazar eden aman ýetişsem sıratdan aman ýetişsem sıratdan